Hepdäniň Azatlyk radio. Öňünde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Hepdäniň jemi bilen men ýoksun anlaýar. Bu hepde Azatlygyň esas temalar websaytymyzda iň köp okulanlar mail sözü türkmen prezidenti Merkez Aziýa sammitinde görünmez. Berdimuhammedow ýaşlaryň iş üçinçilik baradaky maksatnamany kabul etdi. Aşgabatda senagat haritlarynyň bahasy ortaçy 50% kymmatlady. Ýene datly makallarymyz boldy. Ekspert türkmen häkimetleri interneti idarlamak üçin içalçylyk programmalaryny satyn alýar. Bank viza kartlaryny petikleýär. Türkmen talipler hilegärligi baş goşgularylar atly habarlarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny türkmen denany we ýaranlary 2,4 milyon dollarlyk mail hak ogurlugyny aýplanýar atly habar çekýär. Merkez Aziýa döwletleriniň liderleriniň sammitine türkmen prezidenti gatnaşmaz. Ekspert türkmen häkimetleri interneti idarlamak üçin içalçylyk programmalaryny satyn alýar. İstanbul ogurlukda aýplanýan türkmenstanly migrant jüwide 5 ýyl iş kesildi atly habarlarymyz hem köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen videolarymyzyň başyny daşary ýaňy dowulan bäbek zirdi bile diňildi diýen atlan çap edilen video habar çekýär. Putiniň täze ýaraglary, azyk golçulugy, resmi media we durmuş atly video habarlarymyz hem köp görüldi. Bu hepde iň köp görülen edilen makalamyz marda döwlet dukanyna güýçülen girildi. Protestçiler ýoly beklediler diýen atlan çap edilen habar boldy. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň oýan temalaryna goşulyp, Azatlygyň websaýtyna we sosial ýollardaky sahypalarymyzda öz pikirleriňizi galdyrmaga çagyrýarys. Hepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmen mekdeplerini okuw bilimden başga talabyň öğrenkenligi, emma okuw talabynyň ýyl-ýyldan peselýäni barada resmi bolmadyk maglumatlar gelip goşýar. Bu ýagdaý daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň okuwa ýetişiginiň juda yaramazlygy, kähalatda olaryň ýarsyna golaýynyň ikilikçiligi baradaky maglumatlar bilen hem tasdik bolýar. Türkmenistan'dan habarçymyz Soltan Açylow türkmen mekteplerini enatlardan edilýän pul talaplary we bu ýagdaýyň okuwa ýetirýän täsiri bilen gyzyklanyp, Daşary şäherinden özüni sona diýip tanystyran öý hojalykçy diýen bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistanyň mekteplerinde her ýylda mektepleriň remont üçin okuwçylardan pul ýygnalýar diýilýär. Şu mektep okuwçylarynyň şu gün köwünen pul ýygnalýarmy? Mektepe şu pul ýygnalýar. Taza pul bilen 10 manat alýarlar. Remontuna dep alýar, zaneviskege dep alýar, stolowyna zastavit etip girýär. O adam 2 manat almaly. Şu her ýyl şu remontny pulu bar. Anşı zaneviske degenleri bak koymuyor bizene şunu bizlerde yok ne etip vermeli şunu bize heyranmız meslet etes barla beriye yoklar ağlıya vermesen seni şu yüzünden dalap alıyorlar. Enatalaryň yüzünden dalanýam ya okuwçylaryň yüzünden dalaýarlar. Enelerin yüzünden dalıyor. Bağalara kıygırıyor. Bağalar üye barıp ağlıyor. Olsun bize barsak üstüne bizeni yüzümüze şunun yalayatip direktöre baracak, uça varacak, pelan edecek deyip bizeni hem yere aparıp bizlerden hat yazdırıp alıyor. Hat yazdırıp şöyle töylep bilimiz deyip yağdayımızı etamız. Enem eni beli etmeyen. Adamam şöyle pılı yok, ne etmeli, çağala göğnek hep vermeli, ruçka kalam hep vermeli, yok bize getirip bilmeyiz, ne etmeli, şunu zastavit etiye, jaket diye, bir gün göğnek diye, bir gün yenen bir zat diye, şu her gün her hilivez tapiye şu mektepte. Bizden onu alıp verecekler, bizden kudretimiz yetmiyor. Şol yankı remont için, ya bolmasa zanavetka deydi, böyle ki enzamlar için, yılın dowamında aydılıp durýarmy, şol ya yılda bir gede aydylýarmy? Şu ahırında, şu may aylarında aytılıyor şunu, vermesen seni divana diyeler. Her yıl may ayında tapmalı, tapmasan yüzünden dalap alıp hemme halkını içinde, okuwçylaryny, ejelerini eldinde şermende etiye bizeni. Bu may ayının gurruny. Okuw başlananda sentyabr aylaryna nähelik çykdyjy bolýar. Sentyabr aylarında şu partanın üstüne näme ýaýyş yaymalı de buna tavar alıyor. Gülü onlatmalı, gülü alıyorlar. Başka yenen bir misal için şu mektepte klasının içine portret mi neymiş şular adam alıyorlar. O şimdi çelek diye, kuruşke diye şuların hemmesini şulardan pul soruyor bizden. Çelek kuruşka neyme gerek? Şu bağala su içmeke diye.
Şunu dedi, çeleke dedi, kuruşkege su, şunu pul bermelisler dedi. Siz barıp ınaşı mektep direktoruna dil hatadat berýän bolsaňyz ýagdaýymyz ýok diýip. Şu paran wagtyňyzda näme üçin şunu mektebin remontuny, mektebin awatlaş işini döwlet üçin eden ok. Näme üçin enatalardan pul ýygnalýar diýen sonra orta goýuňyz okmy? Bize şu soragyny bersek atdy, nire barsaňyz barıňlar dedi. İlaç etelmedik. Bize baranımız bilenem, barabam gördük, barganım bilenem, seron siz bizen sözümüz sözlemeye. Indi şu özüňiz ýalyk, şu remonta pul bermäge güýçi ýetmeýän enatalar köpmi? Şunun ýaly köp, içinde indi baýlara berýär, şulara garap bizenem tutýar, tutgan bile bizde ýok. Netmeli, nire barsaň şöre var diye bize korkýas. Baranımız bilen bizen sözümüz ýürmeýär. Berilmeýän ýagdaýynda, şu pul berilmeýän ýagdaýynda, ýa-şon berjek geldiýen ýagdaýynda, şu okuwçynyň bahasyny peseltmek ýa-bir okuwçynyň şahsiýetini kemsitmek ýa-da zatlar ýüze çykýan mektepde. Mektepte çağalarımıza eğer pul vermesek azar veriyor. Yaxşı dersem bermeye, gözlemeyem, in paslednisini taşıya partaga. Yok diyecek onu baha peseldirler. Misal üçün okuwçy okuyan bolsa şonuň bahasyny peseldip, şoňal kemsitmeler bolýar mugallimler tarapyndan. Mugallimler tarapyndan kemsitmesi bolýar. Şu pul bermesek bize bagalarımıza her hili gep aytyp, oşumy okutmaýaram, yaxşı bahadam koýmaýar, depterinden seyretmeýär, ýetsata seyretmeýär. Şunun ýaly. Hormatly dinleýijiler, daha şogully sona bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Hudaýberdi Hepdäniň jeminiň geçen gedekki gepleşiklerine siz bilen türkmen studentleriniň daşary ýurtlarda para berip okuýşy baradaky meseleler diýip geçdik. Ine golaýda Türkmenistanyň alternativ habarlar çap edýän proýekt Belarusyada okuyan türkmen studentleriniň uly böleginiň ikilikçiler de barada resmi maglumatlar esasynda makala çap etdi. Siz şu ýagdaý bilen baglanykda pikirlerinizi has giňişrak paýlaşyp bilmermisiňiz? Bu ýerde bir esasy mesele bar. Şol ilkilene şol ikilikçi okuyan studentleriň öňkü mektepdäki ýagdaýy bar. Soňam geljegi bar. Oly şu mektebi alsak, bizde mektepde okuw butordy diýen ýaly. Hiç bir talap ýok okuwçydan. Ýa-da bolmasa bizim okaýan döwrümizde bir okuwçyny klasyndan galdyrmak diýen bir çäre bolýardy. Ýetişmeýän okuwçyny birlen ikiden klasyndan galdyryp bilýärdiler. Indi şu zatlaryň ählisi ýok. Hem zat güläle gulluk diýen siýasat boýunça ýöredilýär. Şeýdem olar mektebi gatyp pes gutorýarlar. Şol pes okuwçylaryň eline pul bary, gurgu çatýany daşary ýurda gidip okuýarlar. Daşary ýurda gitmäne de pul berek. Hudaýberdi bagışla sözüňi böleýin. Etim daşary ýurtda bir giriş egzamini beýlekisi ýokmy? Olar egzaminden nädip geçýär? Sebäbi käbiriniň türkmen dilinden başga dili kemally bilmeýänligi hakynda hem maglumatlar bar. Emma şol adamlar soň okuw girip soňam diplomla ýerine dolanyp barýar. Bir ýerde iki okuw jaýynyň bardygyny aýtmak gerek. Gün watarda biri tölegli, beýlekisi tölegsiz. Tölegsiz okuwa girmek aty agyr, giriş egzamin bar otayda. Otayda gatyp bir talap bar. Tölegli okuw jaýlary. Olar sen pulmy bersen alýarlar, olara pul gerek. Olara okuwçy gerek. Eger biz goňşy respublikalar alsak, meselem Gazarystandy, hatda Gazarystanda da tölegli bir näçe uniwersitetler bar. Bir näçe olar, köp olar. Edil şolary alyp Belarusda da, Moskwada da, beýleki ýurtlarda da şolary alyp tölegli okuw jaýlary bar. Şol tölegli okuw jaýlara da bir pul seni kabul edýärler. O taýda giriş egzamin diýilýäni ören bir ýüzle geçýän zat. Şoň üçin olar okuw girip bilýärler. Ol programmany okap bilen oklar. Hudaýberdi indi şeýle adamlaryň enatalary, şeýle studentleriň enatalary nähili pikirden uğralýar. Sebäbini Türkmenistanyň Sowet döwründäki ýaly ýagdaý ýok. Bazar gelýär. Umman bazarda bolsa hünärli, bilimli adamyň ýol aljakdygy belli zat. Hünärsiz, bilimsiz adamyň oturguş saklayan adamyň umman ýol almajakdygy belli zat. Indi enatalary nähili pikir edýär. Çağalar şeýle ýagdaýda olar diplomly edip, olar ýene-de ýurtda şolaryň wezipe eleme uruna hereket edip, umman şeýdip ýol alaryny öýdýärlermi adamlar? Hut häzirki döwürde Türkmenistanyna bazar ýok, bazar ykdysadyýety ýok. Häzirki döwürde diňe Türkmenistanyň prezidentiň aýdan sözü bar. Prezidenti de gaty kagyz görkezsen bolany resmiýlere. Şol meniň çağamyň eline, oglumyň ýa-da gyýdymyň eline gaty kagyz bolsa,
diplomu bolsa, ol bir yere işi yerleşer, şu yerdenem öz bütün durmuşunu ekleyecek, aýlygy, gazancy alıp biler diýip umyt edýärler. Türkmenistanda häzirki döwürde bäsleşik ýok. Barçy para peşkeçi hem tanıştır gitti. Indi Hudaý berdi, onda şu enatalar Türkmenistanyny bazaryň ýoklugyny, onuň gelmejegini, umuman şu tanışlygyň, korrupsiýanyň dowam etmegine bil baglap çağalaryň şeýle ýola salýarlar da, şeýle diýmek bolýarmy? Hut şeýle diýmek bolýar. Hut şol şeýle özleriň olaryň köpsem korrumpirlenen, şol korrumpirlenenlerim öz çağalaryny ýene şol korrupsiýa dolundyryp getirýärler. Onda Hudaý berdi, olaryň şeýle adamlaryň ýene köpelme, umuman şu diplomly emma bilimsiz adamlaryň türkmen ykdysadyetine köpelmegi, iş orunlaryna jogapkar wezifelerde köpelmegi ýurdun geljegine nähil täsir eder? Şu arada nähil pikiriňiz bar? Ýurdun geljegine gaty agyr täsir eder. Sebäbi ýurdun ykdysady ýagdaýlarynyň agyrdygy aýdylýa, Türkmenistanyna pul ýetmezçiliginiň bardygy aýdylýa diýmek, pul ýetmeýän bolsa dolanyşyk ýok, söwda ýok, dolanyşyk ýok. Mumyady ýene de agyrlyga alyp barýar. Ahirki netijede bir haýsam bolsa bir döwletiň batnalygyna eltermika diýip pikir edýän, Hytaýyň ýa-da bir Hytaý ýaly başga bir uly döwletiň batnalygyna eltermika diýip pikir edýän. Indi Hudaý berdi, siziň pikiriňizçe umuman bir ýagdaýy düşünýän, bilimli, okajak bolýan ýaşlar ýa-da şeýle ýagdaýlaryň şu okajak, hakyky okan bilim alan ýaşlaryň ýoluny baglajagyny düşünýän adamlar bu ýagdaýda nähil netijeler çykarmalar, näme edip bilerler ýagdaýy ýetmek üçin? Şu arada nähil pikiriňiz bar siziň? Bu arada mende bir düýpli pikir ýok. Men bir o netije görüp bilemok. O taýda egerde bir netije bolsa-da, bir görüp bolýan netije bolsa-da, inha şu ugur uňut barýa diýip bolsa-da, ondan şol ugury salyp berip bolardy. Ýöne häzirki ýagdaýda olar ýaly ugur görnenok. Ýöne başga bir şert bar. Her bir ýagdaýda, her bir şertde hökman şol edara, kärhana bir-iki sany işleýän adam gerek. Şol adamın gerektigini kärhana ýolbaşçylarym, onuň ýokardakylary bilýärler. Şol adamy tapmaga çalışýarlar. Meselem bir edarada 100 adam işleýän bolsa, şonuň iň bolmany bir 10 sanysynyň günärli bolmagy uğruna çalışýarlar. Ine bilimli, sowatly adamlara diňe şol mümkinçilik galýar. Ýagny öz adaby bilen, öz zähmeti bilen orun almak mümkinçiligi galýar. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaý berdi haly bilen türkmen studentleri we kynçylyk ýagdaýy, kynçylyk problemasy baradaky söhbetlerimizi dinlediňiz. Hem bu ýagdaý barada sizden nähil pikir garaýşlar bar, bize telefon edin, ýazyň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Hepdäniň jemini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Magtymgulynyň akademiki neşiri. Amanmurat, Magtymguly baradaky söhbetdeşliklerden soň okuwçylardan bir näçe haýyş gelip goşdy. Olar odaly bilen şu Magtymgulynyň akademiki neşiriniň şu wagtda çenli taýinlanmalygynyň sebäbini, onuň ýyla ýetirmeliginiň sebäbini soraýarlar. Bu ýerde dogrudanam nämeler bolup geçdi? Şu barada düşündürüş berip bilmezmisiňiz? Baş üstüne ýoşan. Bolşevikleriň büniýadyny tutan döwleti, ýagny Ester 74 ýyl ýaşady. Edilen işlerden hasap beripden Ester zamanasy Magtymgulynyň dörejiligine juda uly sarpy goýulan ýaly bolup görünýär. Meselem onuň goşgulary türkmen we dünýä dillerine tas 70 tapar öz başda kitap görünüşinde çap edilipdir. Onuň dörejiligine bagyşlanyp türkmen we dünýä dillerine ýazylan ilmi monografiýalaryň, makalalaryň sany 600-den geçýär. Ýöne ustadyň eserleriniň akademik neşir bolyn bir gedem çap edilmändir. Ýogum bolmasa şeýle neşir çap etmäge geçen asyryň 70-nji ýyllaryna uly mümkinçiligim döräpdir. Akademik neşiri çapa taýýarlap biljek kämil adamlar, professor Mehmet Kötäýew, akademikler Gelli Çaryýew, Baý Muhammed Garryýew, bir-birinden zehilli edebiýatçylar, alimler, Murdada Aşyr Pirmeredow, Tapar Ahally, Züleyha Muhammedowa, Rahman Rejepow, Haylo Muradow, Nazar Halif da şu döwürde ayetde vardy. Demi daşary daşary edýän kommunistik ideologiýada şu döwürde biraz ýumşapdy. Tutuş ýurtda siýasy maýylgylyk emele gelipdi. Magtymguly ustadlaryň, meselem Pushkinyň, Nowaýynyň, Şoturistaweliň akademik neşirleri Eýýam Hasan çap edilipdi.
Aman ondan şu ýagdaýda şu maýylganlykda näme üçin doğrudanam Magtymgulynyň akademiki neşirine ýol açylmady? Bu Türkmenistanda ýa bir aýratyn ýagdaý bolup geçdim bu döwürde. Bunu ýoşun aýratyn ýagdaý diýip atlandyrsam bolýar. Türkmenistanyň ýagdaý şu döwürde başgaçady. Ustadyň eserleriniň ýyl arasyndaky meşhurlygyny bukulup, kommunistik ideologiýa özüni wagt edýärdi. Onuň goşgularynyň akademiki neşirine nowat ýetenine bolan respublikanyň döwlet hökümet ýolbaşçylary Türkmenistan esleriniň Ilımlar Akademiýasynyň şol wagtky ýolbaşçylary gaýrat etýärdi. Iň batyrlyk edellerini 50-nji ýyllarda çap edilen gorkuzaty bilen däde morkut bilen bagly wakalary ýatlap, dek başymyzy deperjek äri bermäliň diýýärdiler. Kara Respublikanyň hökümetine, Respublikanyň Ilımlar Akademiýasyna ýolbaşçylyk edenleriň siyasi lellimligi galbersede yine de bir ýagdaý aýtmak gerek. Alimlaryň, edebiýatçylaryň käte gizlin, ýeňasty, käte de açysan birek-birege bakyçylygy Ester de Magtymgulynyň goşgularynyň akademik neşiriniň çap edilmegine basylan uly döwet boldy. Aman rat, belki şu döwürden galan gorku sebäp bilir. Magtymgulynyň goşgularyna şu pelek Hudaý Taňry diýen ýaly sözleriň ýerine başga sözler goýuldy we şu aýdymlar soň garaşsyzlyk ýyllaryna da dowam etdi. Näme üçin garaşsyzlyk ýyllaryny bu mesele bir täzeden hiretmäge mümkinçilik göremedik? Garaşsyzlyk ýyllarynda Magtymgulynyň akademiki neşirini çap etmek hakynda ýeke geregem gurrun edilmedi. Oňa derek Magtymgulynyň dörejligini ýoğul baradylar. Bu wagtda bolup geçen sylykdan çykmalar bolşewikleriň 20-nji asyryň 30-njy ýyllarynyň birinji ýarymynda Magtymgulynyň şahsiýetini, goşgularyny şoga çykarmak üçin alyp baran işleri bilen deňe degşirip bolanok. Garaşsyzlyk ýyllary edilen işler hat çökdür. Aman rat, bu sözüňiz delillendirip biljekmi, anyk mysal getirip biljekmi? Baş üstüne şahyryň 1947-1960-njy ýyllarda 14 ýyl dowam eden konkursda döredilen kanonik portreti ütgödüldi. Türkmen we daşary ýurt alimlarynyň tas 100 ýyla çeken ilmi gözlegleriniň ýüzüne tüýkürildi. Şahyryň doglan aradan çykan senesi hiç ilmi tutaryk ilmi esas getirilmezden ütgödüldi. Magtymgulynyň tas 41 ýyllap her ýylyň 18-nji maýyna bellenen şygyryet bayramçylygynyň günü ütgödülip bol iýun aýyna geçirildi. Ýene bir zat şahyryň goşgularyny has bilen ýyl ortalaýyn düzüşler giýirdildi. Bu atlyň baram bir adamyň göwnünden turmak, ýurdun ilkinji prezidentiniň, ilkinji diktatoryň göwnünden turmak edilen iş boldy bir ýaraňjaňlaryň şoňuny bitiren hyzmaty boldy. Aman rat, elbette Sapar Murat Niýaz dünýäsini başgalaryndan soň ýurtda bir topardat ütgödi. Muňa elbette çağılar pasobiýalarynyň dikeldilmegini, akademiýanyň dikeldilmegini beýleki zatlar hem goşup bolar. Eýsem prezident Berdimuhammedow şu mesele gaýtadan seretse, Niýaz döwrüne pozisiýadan ýa-da çekilse hem alimlaryň, hakyky alimlaryň, edebiýatçylaryň pikirini dinlese, bu Berdimuhammedow üçin, ýurt üçin, Magtymgulynyň üçin awray bolarmy ýa bir ýerde bir ýurda geljek Berdimuhammedowyň awraýyna geljek diýan barmy? Näme saklaýar Berdimuhammedow şu mesele täzeden heretmekden? Men bilemok anyk sebäbine bir gowunma bolmasa bir azdyranlyk ýaýdan saklaýan ýaly ýokun bolmasa şol Magtymgulynyň akademik neşiri çap edilse döwlet ýolbaşçylarynyň da adyna, ýurdun alimleriniň da adyna diňe abry gelerdi. Olar alkışa, minnetdarlyga münasip bolardylar. Ol üçin etmeli iş beýle bir köpden Magtymgulyny düýüp we dürt öwrenen alimlaryň işleri çynlaky öwrenilmeli. Olar şol işlerde akademik neşir çap etmek bilen bagly ilmi maslahatlar var. Tökwedi Nurdädäniň ýani Aşyr Meredin misalyna başlaýyn. Alimyň Magtymgulynyň düşünürüşli sözlüğü atly ustamlygynyň birinji somyny şeýle diýilýär. Ustadyň eserleriniň akademik neşir çapa taýýarlanýan wagty amal edilmeli 15 sany şerti öňe sürýär. Olary ýekan hanamagy wagt mümkinçiligimiz ýok. Iň esas şerti aýdaýyn sözlüğüň birinji tomynyň 5-nji sahypasyndan saty. Birinji nowatda şahyryň iň gadymy golýazma diýwarlaryny şol sanyny eýran golýazmalaryny hemde Gurbanmerdi Gurgöniň Buhara daşlasmasyny ilkinji çeşme hukmyny kabul etmeli. Statanyň soňy.
Aman raçı Magtymgulynyň Eýran gol ýazmalary diýilýän barada birazjyk düşündürüş berseň. Sebäbi okuwçylar bu gol ýazmadan köp döwür habarsyz bolup galdylar. Bir de oradan hem şeyle, olaryň bir belli sany ýok. Ýöne oňa öz şahsy nukta-i nazarymça jogap berjek bolayyn. Geçen gerek bir Kurwanyň Magtymguly Sewda burjuwaziýasynyň ideolog diýen kitap hakda gurrun etdik. Kurwan Gulyýew Magtymgulynyň garadol etmek üçin elini barny emgenipdir. Ýöne awtor Magtymgulynyň ömrü bilen bagly faktlary ýoýmandyr. Garaşdyrlyk ýyllar edilşäli Magtymgulynyň goşgularyny dödüş girizmändir. Şu nukta-i nazardan baha berseň Kurwan Gulyýewiň kitaby şuwunem ilmi çeşme bolmak ähmiýetini ýitiren ok. Şol kitapdan Kurwan Gulyýewiň kitabynyň sitaty Magtymgulynyň asyl gol ýazmalarynyň köpsi ýiten. Olardan galanlary Magtymgulynyň madarynyň üstüne salynan gümbetin tekçesinde ýatyr. Ýene bir bölegi Magtymgulynyň ýakyn garyndaşy Nazar Mehmet Magtymdadyr. Nazar Mehmet Magtym häzirki günde diri bolup Eýranyň Dogduk diýen jaýynda ýaşaýar. Kitabyň 18-nji sahypasy. Ýene de bir pikir şol akademik boy neşir çapa taýýarlananda nämeleriň gözüňde tutmalygyny professor Määt Gözaýew köp berekli tapdyr. Professor ustadyň akademik neşirine Magtymgulynyň 1904-nji ýyldaky Daşkent daşlasma satly gyrynmasynyň esasy edilip alınmagyny zymharlaýar. Akademiki neşir çapa taýýarlanma ýene de bir zatlar gözüňde tutmaly. Birinciden 1910-njy ýylda Astrahanda ýaşaýan türkmen Abdurrahman Niýazi şahyryň 45 goşgusyny öz başda kitap görnüşinde Astrahanda türkmen diline çap etdiripdir. Ýene de bir kitap berdi Kerbabay Magtymgulynyň goşgularyny toplap 1926-da öz başda kitap görnüşinde çap etdiripdir. Ine bu kitabym akademik neşire ýarat bolup biljek ilmi çeşmeleriň biri. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugay bilen Magtymgulynyň akademik neşiriniň öňünde duran kynçylyklar baradaky söhbetlerimizi dinlediňiz. Eýtem bu mesele boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar? Bir de ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, Hepdäniň jemini owan nepdermedi bilen dowam etdirýär. Azatlygyň kawulla kawarçysy Şaýmerdan Ulmurady bilen töhketdeş bolan owan sanly türkmen Magtymguly Türkmenistanlyň gatnaşyklaryň has giňeldilmegine umyt baglaýar. Bu töhketdeşligi bilelikde dinläýin. Türkmenistan Demirgazyk Awganistan uç welaýatynyň halkyna ençe ýyl bäri elektrik tuguny berýär. Anyhoy etrafynda türkmen tugundan peýdalanýanlaryň biri Hazy Muhammadguly şeýle görünmerdi. Türkmenistan elektrik beripleri köp gaýrat etýär, birlere köp kömekler etýär, birlere suwum getirip berýär, ýaman göremiz ýok. Suwdan köp körap birlere anyhoy hemmemiz. Türkmenistan berdi ýakyn serhetdes Türkmenistan. Türkmenistan bir 7-8 kilometr bardyr şerden. Onuň uzakda man şerde golay. Bu owada maldarlyga ma bardyr? Maldarlyk bar, maldarlyk diýhançylyk bilen etýän wezifamiz maldarlyk diýhançylyk. Türkmenistan serhedinde mallamytdan ötürýärsem käpiller mallamyzy ötürüp şonda bakym gelýär. Şondadan gepdiýen ýok, birlere köp kömek etýär Türkmenistan. Türkmenistandan başga oba ýok kendiler ortada şeýlem. Birlere başga oba ýok, başga bir serhatymyz bar şerde. Bir tanalar bar, başga oba ýok ortada. Barber men serhaty barsaň bödün resmi gidamasaň ýöne gaýry resmi goýan ýok. Mallara gepdiň, mallara ot berýär, gatygyş ýyl bolsa. Bulawamy 2 ýyly bardyr. 2 mescit bildir. Mescidi Çakır, mescidi Garkın diye verdi. Bildir mescidi Garkın. Çakır o Garkın mı? Başka tire yok. Çarşan Pette'de var. O sayede Pette'de ben bir 3 mescidimiz var. Benim bir anda aşağıda. O Garkın bile katı katnaşımız var. O Garkın'da billerin emeklerimiz hemen asemiz o Garkın'da. Şu sayede. Olurum şu sayeden gelin bildir. Böğden gelin. Hem işe katnağımız var o Garkın'da bile. Olur gelip gidiyor. Bir yerde ağsu mesela kynçylyk bardyr. Ağsu meselemiz kynçylyk bar. Su meseleden hemme ýekünçilikden hem kynçylygymyz bar, ağsudan hem kynçylygymyz bar. Ağsu meseleni hökümetimiz akel berjek diýip ben Şaýmerdan howuz edip şeýan tu akel berjek diýip akel botyl. Bir yerden ta akinaçyly ýol çekiljek. Onuň netijesi gaty degel billere. Türkmenistanly gatnamyz saz bolan onda aňsat bol işlemimiz dost ýolum gelse berdin. Bir yerde ilim bilim nähili, çağlar okuw barmy? Ilim bilim mektebimiz bar, mektebi mutawassitamiz bar şurada. Mektebi okutýar. Malimlerimiz bar. Ilim bilim ýaxşy.
Onun bilim uğrundan Türkmenistan kömek edip bana nemeden Karamoğlu'dan bir kliniğe gelip bir mektep kurşap verdi. Billerim inşallah umut ediyoruz. Billere de getirip vereyim klinik ya bir mektep deyip umut ediyoruz. Kömek ediyor Türkmenistan. Katı kömek ediyor billere. Türkmenistan yakında siz de şotaya Türkmenistan'a varıp eğer mümkünçilik görürse Türkmenistan'ın hükümeti pul verip Türkmenistan'ın keselhanalarında ne salınızı becertmene de tayyar. Şol urdan mümkünçilik görür Türkmenistan diye umudunuz var mı? Var umudumuz var. Oğlum inşallah Türkmenistan'a varsan ona idare mekaniği umut ediyoruz. Şuradan ötüp varıp Türkmenistan'a keseliklerimizi görközüp kaydır yani. Şuradan Pakistan gidiyorlar, mecbur gidiyorlar bir şeyler. Hormatly dinleyijiler, Owganstanly türkmen Magtymguly bilen söhbetlerimizi dinlediňiz. Şonuň bilen Hepdäniň jemini geçirip oturýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.